Today I'm announcing the United States is Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň prezidenti Joe Biden özüniň çykyşynda Amerika döwleti tarapyndan Ukraina döwletine bu hepdede de jemi 1 milliard Amerikan dollary pul kömegi bölüp berilendigini aýtdy. both those still in Ukraine and those who have fled safely to a neighboring country. Özbekistanyň daşary işler ministri Abdulaziz Kamilov Russiýanyň Ukraina topraklaryny basyp almaklaryna söwüşiniň bes edilmeginiň zerurdugyny tap geçdi we Özbekistan Ukrainanyň garaşsyzlygyny, öz ygtyýarlygyny, şeýle hem territorial bütünligini ikrar edýär diýdi. Şol bir wagtyň özünde Özbekistanyň Ukraina döwletine insanperwerlik kömegini berjekdigini aýtdy. Halkara adalet kaziýeti guramasy hem Russiýa döwletine garşy Russiýanyň Ukraina topraklaryny basyp almaklaryna wagşy düşmançylygyny bes etmeldigi barada karar berdi.